Üçlenji jelese istimna ýa hud irzaýy hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, bu jelese şu mowzuň hakynda ahyrky jelese. Awalky jelesede şu muşkiliň istimnaň hakynda, hud irzaýyň hakynda, şu suratynda haýsy bir ynsan nefsiň ugruna gidip öz gabat ýerini el bilen oýnap özüni boşatmaklygyň hakynda hokum belli boldy, näme boldy? Haramlygy belli boldy. Şerigat boýunça haýsy bir zat haram diýsele, o seň malyňa zereri bar, janyňa zereri bar, imanyňa zereri bar, nutfaňa zereri bar, külli zindigiňe zereri bar zat. Kimiň zereri barlygyna hiç bir şek ýok ýagny. Om ikilenji jelehede şuň üstünde gürrüň etdik ki, şuny terk etjek bolsaň näme etmeli? Ençeme ýolda men aýdyp berdim. Ýöne şu arada iki zat meň ýadymdan çykypdyr. Ki esli zat meň ýadymdan çykypdyr. O-da näme? Başdan öýlenmekligi alada etmeli. Ki şu mesele hop adamlarda isleg bolýar, ýürek islegleň bolýar seň. Şu ýürek islegiň her gaýsyny bir zat doldurýar. Başga bir zat şoň ýerine oturmaýar. Suw islegiň bar seň hamana. Suw islemeklik, suw islemeklik, suwsaňda suw islemeklik şoňa-da arabi taýdan şehwet diýilýär-de. Suw islemeklik höwäsi bar, suwy suw jaýyny doldurýar, iýmeklik jaýyny doldurmaýar. Sen ajygýarsyň. Ajygyp duran adama sen şeýle bir suw ber aga, hiç wagtda doýmaýar. Eýnen şu suratynda şu-da Hudaý tebarek we taalaň biziň wujudymyzda goýan zady şi. Şehwetimiz, nebsimiziň islegi şu mesaýyllaryň hakynda, şu zatlaryň hakynda Allah taala goýan zady. Şoňa näme etmeli? Awwal başda musulman dogan nika etjek bolmaly. Ýeňilden ýeňil nika etjek bolmaly ki, gynanakda şu gün nika etmekde gaty gynalyk. Onam bu bolmasa näme? Pygamber Hudaý sahaba gelipdir, ýa Resulullah şeýle şeýle şu zatlar maňa ezet berýär, men näme etsem diýende Pygamber Hudaý oňa diýipdir, Aleýke bis-sawm diýipdir. Aradan köpden köp tut diýipdir. Onsoň şu taýdan şol meselä ýakynlaşmajak bolsa, bir adam öz şehwetiniň öňüne geçibilmeýän bolsa, şoň öňüne geçjek bolsa, şoň kontrol etjek bolsa, azdan az günäkär boljak bolsa, şoňa ulakan bir ýol näme? Pygamber Hudaýyň öz mübarek sözi, Aleýke bis-sawm, köpden köp arada tutmaklyk. Ki arada tutmak näme etýär? Adamzadyň kuwwatyny azaltýar we şo nebsiňi, şehwetiňi, şu mesele hakynda näme? Döwýän zat musulman dogan. Onsoň şu taýdan şu günälerden nejat tapjak bolsak, We toba edip-de kamyl durjak bolsak näme etmek gerek bilýäňmi? A başda başardygymyzdan çalmaz öýlenjek bolmaly. We bun bolmasa näme bolýar? Köpden köp arada tutmaly. Emma onda-da adamçylykda günäkärçilik bolýar. Toba etmeklik gerek. Şu mesele hakynda bir zaman oňa toba edipdir. Hop, bir gün geçýär, bir aý geçýär, iki aý geçýär, bäş aý geçýär. O görseň başyky günälerde bolýar. Haýsy bir günä bizden bolanda Şu taýda Allah Tagalaň rahmatyndan naumyt bolmaly däl. Ki naumydy näme? Hudaý Tagaladan kufr diýek bilen. Hudaý Tagaladan hiç wagtda naumyt bolmaly däl. Şu Allah Tagala Erhamur Rahimin. Toba etmeklikden hiç wagtda ýadamaly däl. Tobaň gapysy iki wagt ýapylýar diýýär. Bir gün aşakdan dogjak. Şonda tobaň gapysy ýapylýar diýýär. We bir-de jan karkara gelip-de o dünýäni görüp başlaňda diýýär. Bu dünýe başga bir älem, o dünýe başga bir älem, o dünýäni gören adam soňram bu dünýeden külem gözi ýumulýar-da, şonda-da jan kar-kara gelende, şonda tobaň gapysy ýapylýar diýýär. Arada, çeşi istimna şu mesaýyllaryň hakynda biri toba edip tobasyny döwsün, ýa haýsy bir günäkärçiligiň hakynda toba edip tobasyny döwen bolsa, musulman doganlarym, şu zatlaryň hakynda hiç wagtda bar rahym Allatadan naumyt bolmaly däl, ýagny, ýöne toba etjek bolsaň, tobaň şeraýyty bar ýöne. Tobaň şeraýyty bar. Awal başdan toba etjek bolsaň, Haýsy bir günäň hakynda ýürekden şu eden günäň hakynda gynanmaklyk gerek. Ki men şeýtdim ýa Rabbi Alla, nebsime zulm etdim ýa Rabbi Alla. Ikilenjiden, oturyp diliň bilen ýalbarmaklyk gerek, ýa Alla näme etsem özüm etdim diýip. Ýürekden gynanmaklyk, diliň bilen oturyp ýalbarmaklyk we Alla Tagala bilen ähdi-peýman baglaşmaklyk ýa Alla men öwräp etjekýä diýmeklik. Öwläp etjekler diýip ähdi-peýman baglaşmaklyk. Hop, indi wagt geçýär. Allah Tagala gorysyn, ýamaşlardan ýene geljekde to, ýaňky Ibrahim tobasyny dewasa, näme etmek gerek? Ýene-de öwläp toba etmeklik gerek ýagny. Adam bolýar we-de günä iki form bolýar-da. Hamana bir ahundan molladan eşidipdir, hawa, gün aşakdan dogýança toba ijaza bar, Jan karkara gelençe ejaza bar, soram toba etseň bolýa, bu gezek ajap çem geldi, bu gezek günäni edeýli, soram toba ederis diýip bir adam şeýdip günä etse, şol adama soram towfygy toba bermekligi gaty kyn ýeti diýip. Hezreti Ýusup aleýhissalamyň doganlary-da şuňa meňzeş etdiler-de. Uktulu Ýusufa diýdiler, öz dogany, öz doganlaryny gidiň öldüriň şu Ýusuby diýdi diýip. Aw itrahuhu arda ýahlu lekum weçhu abikum, äkidiň bir daş ýerik oklaň diýdi diýip. O baba adam öldürip boljakmy? Bu doganmyz ahym, bu ulakan günäkärçilik. Näme diýdi diýýär? Ve tekunu min ba'di kawmen salihin. Ondan gawy adam bolar diýdi diýýär. Toba eder diýdi diýýär-de. 40 ýyla çenli şolar toba berilmedi diýýär. Adam nat haýsy bir günäni günäligini bilip, Aý soram toba eder diýipdi şu günäni etse, belli däl şol adam imansyz gitmeklige beter ýakyn ýaly. Gaty ýakyn ýaty ýaly. Emma ýok, bir günäkärçilik bolýar, beýdip günä edenak. Günä etmelilerini bilip dur, tobany kalban gynanyp edipdir. Ýürekden eden günälerine peşiman, dili bilen ýalbarypdyr, öwürläpdi, etjekkä diýipdir, Alladan ähdi-peýman baglaşypdyr, ýöne wagt geçipdir. Gün geçipdir, aý geçipdir, ýene barah nebse agram beripdir. Her bir suratynda şu günä ýene weswese etýär. Şu günä garşy barýar, bilip dur etmeli däldigini. Günäň başyna baranda bilip dur etmeli däldigini. Şu günä murtekep bolup durka haýsy bir günä bolsun, şu etmeli däldigini bilip dur. Emma ýene-de alakanama günäni etmeli edakanam yz ýany ýene günä küden ýaňky Gyzgyn sowuýandan soram hä edadymow diýipde ýamaşjadan peşiman bolsa hiç wagtda Hudaýtadan namyt bolmaly däl diýen. Şu suratynda adam her wagt her zamanda günä etse hiç wagtda Hudaýtadan namyt bolmaly. O jürede kemana aý heniz günä edeýli o günä heniz aşakdan doga doga batanak janyna harhara gelip batanak heniz günä edeýli soram toba ederis diýip aýtsa ol adamlara toba bermeklik gaty kyn we ol adamlar imansyz gitmeklige beter ýani men ýakyn ýani. Emma ýok, ýaňky suratynda günäligiňi bilip dur, toba edenden-de habar bar, günäliginden-de habar bar, etmelilerinden habar bar. Şoňa garşy barýarka-da bilýär dogry däldigini. Şo günäň başyna baranda-da bilip dur dogry däldigini. Şo günäni edip durka-da bilip dur dogry däldigini. Ýene-de özüni saklap bilmän edip dur, edenden soňam köşüpdi balahym, sowuýandan soňam hä, edadym-ow diýip balahym, ýamaşjadan peşiman bolsa, şol adam toba etse Alla-Taala ýene bagyşlajak şony. Hudaý-Taala Kuranda näme diýýär? Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Teala toba etýänleri gowy görýär diýýär. Baza baza her ançe hessi baza ger gebru ýehudu butperesti baza in dergehe ma dergehe namidi nist eger sed bar toba eşkesi baza. Ýüz tarapda tobaňy eger surdyny döwseň ýene öwürmeklik gerek. Hiç wagt Allah Tealadan naumyt bolmaly däl diýýär. Diýýär. Naumyt bolmaly däl. Onda şu taýda musulman doganlarym adamzatda bolýan zatdyr. Şeýle bir nebsimiz galyp gelip, imanymyz zeýif bolup, şeýle bir ýagdaýlarda bar günä etsek, Hiç wagtda Hudaý Tagalaň rahmatyndan naumyt bolmalylar ki Allah Tagala Erhamur Rahimindir musulman dogan. Rabbim Allah Tagala şeý diýýär öde. Kul ýa ibadiyellezine esrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a innehu huwal gafurur rahim. Kul aýt eý Muhammed Mustafa Ýa ibadiýellezine esrefû alâ enfusihim, Eý bendelerim ki öz nebsiňize zulum etdiňiz, nägadar günä edipdirsiň? Öz nebsiňe zulum etdirsiň, Hudaýa zulum eden zadyň ýok. Hudaý Taala bir boljak iş ýok. Näme etseň özüň edipdirsiňiz. Ýa ibadiýellezine esrefû alâ enfusihim, Eý bendelerim ki öz nebsiňize günä etmeklige zulum etdiňiz, lâ tegnetû min rahmetillah, Allaň rahmatyndan namyt bolmaň. O näme diýip? Innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a, Allah günäleriň hemmesini bagyşlap goýberjek diýipdir. Bar ýoguny. Innehu huwal gafurur rahim. Bişek Allah Taala bagşanda o mähriban. Ýöne iki zat ediň diýýär Hudaý Taala. We anibu ila rabbikum, enabat ediň, ýalbaryň, sygynyň. We eslimu leh, teslim boluň diýýär. Min kabli en ýe'tiýekumul azab, summa la tunsarun. Allaň azaby gelse, ajal gelenden soňram toba diýeniň Hudaý Taala saňa kömek edilmersiňiz diýýär. Hom şo taýdan şondan öňçäk toba etmeklik gerek. We şuňa meňzeş ýagdaýlarda hiç wagt hiç zaman Allah Taaladan naumyt bolmaly däl. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.